Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan Yaponiýa bilen hyzmatdaşyga giňeltmäge taýýar. Kyrgyzstanyň telekeçileri üçin Türkmenistana tanşlyk iş tapary gurulur. Türkmen eminleri Zenanlar futsal halkary ýarşyna eminlik ederler. Hytaý Kyrgyzstanda gün we ýel elektrik stansiýalaryny gurar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Yaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi Akihisa Nagashima bilen dowuşdy. Mehman dowlatlary gatnaşaklary ösürmekde özara saparlaryň möhüm ähmiýetini nyktyp, Türkmen halkynyň milli lideriniň Yaponiýa amala aşyran saparlaryny ýakymly duýgular bilen ýatlaýandygyny aýtdy. Dowuşuň dowamyna bellenşi ýaly häzirki wagtda Türkmen-Ýapon gatnaşaklary syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, durmuş, insan-perwer we beýleki uğurlarda işçiň ösdirilýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň tebii gazyň ägir tulgurlaryna eýe bolmak bilen mawy ýanygyjyň eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmaga, ony gaýtadan işleýän senagat ösdirmäge uly ähmiýet berýändigini bellädi. Mälim bolýar, iri Ýapon kompaniýalary köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň gaz pudogyny, hime senagatyny netijeli iş alyp barýarlar. Ýaponiýaly hyzmatdaşlar bilen bilelikde gurulan önümçilik desgalarynyň önümleri ýurdumyzyň eksportyna uly orun tutýar. Dowuşuň dowamyny nyktaşýaly meden insan-perwer ulgamda hyzmatdaşlyk dowlatlary gatnaşaklary pogtalandyrmakda, halklary ýakynlaşdyrmakda hemde medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda uly orun eýleýär. Türkmen halkynyň milli lideri bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy uly ünsü çekip, Ozgan adyna Injener Tehnologiýalar Uniwersitetinde Ýapon diliniň öwredilýändigini aýtdy we bu ulgamda netijeli hyzmatdaşlyk dowam etdirmegiň özara medeniýet günlerini geçirmegiň möhümdigini bellädi. Şeýle-de Gahryman arkadagymyz Türkmenistanyň iki taraplaryny hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmäge we täze many mazmun bilen baýlaşdyrmagy taýýardygyny tasdiklady. Kırgız Respublikasynyň Türkmenistana adatan daşary we dowluk tüýärli elçisi Azizbek Madmarov Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Nökerguli Ataguliýew bilen dowuşdy. Bu barada Kyrgyzstanyň daşary syýasat edarasynyň resmi saýtynda habar berilýär. Dowuşukda taraplar geçen ýylda Kyrgyzstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky sowda we ykdysady hyzmatdaşlyk netijelerini jemlediler hemde bu gurda hyzmatdaşlygy giňeltmegiň geljegi uly uğurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Kyrgyz elçisi hökümet Türkmen Kırgız toparynyň 6-njy mejlisinde gazanan ilalaşyklaryň iş ýüzüne durmuşa geçirilmeginiň möhümdigini aýtdy. Hususan Türkmenistan, Kırgızstan ösüş gaznasyny döretmek hemde bilelikdäki maýy goýum tassamalary baradaky şertnamalara ünsü çekdi. Mundan başga-da elçi iki ýurduň sowda senagat edaralarynyň arasyndaky özara gatnaşaklary ösdürmegiň möhümdigini belläp, Kırgızstanyň sowda senagat edarasynyň başlangyjy bilen aprel aýyna Kırgızstanyň telekeçileri üçin Türkmenistana tanışlyk iş saparyny guramak baradaky teklibi beýan etdi. Türkmen tarapy öz gezeginde hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmäge gyzyklanma bildirýänliklerini belläp, iki ýurduň hususy düzümleriniň arasynda gatnaşyklary giňeltmäge taýýardyklaryny aýtdy. Türkmenistanyň wekiliýeti Kırgız iş öýürlerini şeýle mart aýyna Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllygyna bagşlanan sergiýe hemde Türkmenistanyň geljegine maýy goýmatly halkara foruma gatnaşmaga çagyrdy. 9-16 fevral aralygynda Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherinde Merkezi Aziýa futbol assosiasiýasynyň guramagyny futsal boýunça Zenanlar ýygynylarynyň arasynda halkara ýarşy geçirilýär. Halkara ýarşyny Türkmenistanyň ýygyny toparyndan başga-da Täjikistanyň, Eýranyň, Özbegistanyň hemde Kyrgyzstanyň milli ýygynlary gatnaşarlar. Bu halkara ýarşyna emin hemde gözegçi emin hökümde gatnaşmak üçin Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň hünärmenleriniň üçüsi şol sany halkara derejeli eminler Timur Ramazanow bilen Merjan Bagşyeva şeýle hem halkara derejeli instruktor gözegçi emin Vadim Baratow çakylyk aldylar. Xitay Halk Respublikasy Kyrgyzstanda gün we ýel elektrik stansiýalaryny gurar. Bu barada deýişli ilalaşyk Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň Xitaýa amala aşyran dowlat saparynyň çäklerinden gazanyldy. Bu saparyň çäklerini Kyrgyzstanyň ministrler kabineti bilen Xitaýyň Shenzhen Energy Group Ltd kompaniýasynyň arasynda maýy goýum şertnamasyna gol çekildi. Resmi nama laýyklykda Kyrgyz Respublikasynyň çägine kuwaty 300 megawata deň bolan ýel elektrik stansiýasyny gurmak we işe girizmek gözüňe tutulýar. Şeýle hem Hytaýyň deýişli kompaniýasy bilen kuwaty 300 megawata deň bolan gün elektrik stansiýasyny gurmagy gönükdirilen maýy goýum ilalaşygy baglaşyldy.
Mundan başga da Hataýyň Hebei welaýatynyň Baýdowçyzya kompaniyasy bilen gazanlan lalaşyga laýyklykda Kyrgyzstana umum bahasy 410 million dollara deň bolan mineral dökün önümçilik zawody gurular. Bu zawodyň gurulmagy Kyrgyzstanyň owu hojulugyny ösdürmek üçin möhüm ädim bolar. Şeýle hem gurulşyk pudugyny deýişli gazanlan lalaşyklaryň çäklerini akylly şäherlere döretmek meýilleşdirilýär. Bulardan başga da Kyrgyzstanyň Noy we Kuşeti ýüň we beýleki önümleri Hataýyň bazaryny yerlemek babatdaky deýişli lalaşyklary kazanyldy. Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.